Bismillahirrahmanirrahim. Bir vaqt Hudaýyň dostlarynyň biri yoldaşlarynyň ýanyna, şagirtleriniň ýanyna aýdypdyr. Mene ozallypdyr 10 ýyl demirçi bolup geldim diýipdir. Ahangar demirçi boldum diýipdir. 10 ýyl soňram hoşguşudum diýipdir. Egim maş ýuýan boldum diýipdir. 10 ýyl soňram da nigahwandym, sakçydym diýipdir. Aham oturallar aýdypdyr. Biz seni heniz sakçy bolanyňy, demirçi bolanyňy, hoşguşu, egim maş ýuýançy bolanyňy görmäpdik de diýipdirler. Gönünden siňiz diýipdir. 10 ýyl demirçidim diýipdir. 10 ýyl egin maş ýuýançydım diýipdir. Ve 10 ýyl sakçydym, siz görenden siňiz onu diýipdir. Demirçi diýänim ýürek gatylygmy demir hüttük bilen Allah'dan korkma demiri bilen ýenjip oda salyp ýüregim ýumşatyp gezdim 10 ýyllap diýipdir. Ýüregimiň üstüne zähmet çekdim diýipdir. Ýüregi rahimsizlikden çykardym, Allah'dan korkmaga taýýarlyk berdim diýipdir. Demirçi diýdigim bazardaky demirçi däl diýipdir, ýüregimiň içindäki demirçilik diýipdir. Ýürek gatylygymy 10 ýyl üstüne oturup hey Hudaýdan gork, kıyamatda Allah'ın qaharından gork diýip ýüregim ýençik geldim diýipdir. Ýüregim ýumşandan soň 10 ýyl zähmet çekip ýuwup gezdim ýüregim diýipdir. Hey maňa günah etmek ýüregime düşýär. Haram zat, günah zatlar ýüregime düşýär. Men Hudaý söýmez. Ýürek Hudaýyň nazar salýan ýeri. Ýürek Allah'ın öýü. Ýürek Hudaýyň nur dökülýän ýeri. Maňa günah zat jaýlap bolmaz diýip zol ýuwup gezdim diýipdir. Şu biziň bilýän ýerlerimizde 2 ýerik Allah'ın öýü diýilýär ey jemaatlar. Biri Kaaba Beytullah diýilýändir, biri de musulmanyň galbyny Beytullah diýilýändir. Mäkan bilagan. Birine Kaaba Beytullah diýilýändir, birine çep göwsünden 2 barmak etekde yılp bitip tamam göwren damarlar şoňa wesil bolup duran bir ýürek bar. O şu ýüregiň üstünde de bir nur goýupdyr. Şu ýürege araplar kalp diýerler. Şu ýüregiň üstündäki nuru da araplar kalp diýer. Şeýle 2 däne ýürek bar. Biri cerrahi edip açılyan yürek, bir de şoň üstünde şoň jaýynda bir nur wa oňda da kalp. Ol beter bir giň meýdan. Allah'ın nazar salýandyr. Ohum ýanky Hudaýyň dost aýdypdyr 10 ýyl demirçi bolup gezdim diýipdir. 10 ýyl ýuýançy bolup gezdim. Ol şeytan oklaýa, yaman ýoldaş oklaýa da ýürege hafazatdyr. Hey, jaýlaşama kir, bitada durmalladirsin diýip salavat şerif bilen, istagfirullah bilen, dehret kılmakla bilen, mübarek jeliselerde oturmakla bilen ýuwup gezdim diýipdir. Arasaja bolandan soň 10 ýyl ýürek gafsynyň öwünde oturdum diýipdir. Ýüregimiň gafsynyň öwünde oturdum. İnnim maňa hafa girmesin, inni şeytan jaýlaşmasyn diýip mydam taýýarlyk görüp oturdum. Taýýarlyk görüp oturdum. Hesabym çekip oturdum diýipdir. Inni ýüregim şeytana täwil bermer diýip sakçy bolup oturdum diýipdir. Şu mübarek jeleselerde beýik sahabalyň gürrüňiniň içinde beýik Allah'ın dostlarynyň gürrüňlerini siz owadan jemaate eşitdirilýär. Şolun bir tofara kalpları yumşatyan görüngler cemaatlar. Kalpları demirden bolan hüttük bilen ýençýän ýanak, kalpları katılıktan çıkaryan görünglerdir. Bu bir tofar aýdylýan görüngler de
kalpları yuyan gürrüňlerdir. Köpür tofar aýdylýan gürrüňler şunu şu sözleri, şu derman mübarek sözleri dinleyen adamlar kalbinin öwüne keskir kılıç alıp şeytana yol vermer nip sakçılığı öwrüdilýän gürrüňlerdir. O her şu gürrüňliň içinde Allah köklediğinden insaniyet terbiyetini saklayan ve musulmançılıkta saklayan mana gürrüňlerdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.